15-nji bab. Mesihiler geljekde boljak zatlar barada näme anlanýarlar? Meniň bu uzun hatymyň başynda nyktaşym ýaly. Mesihiler bu dünýä üçin maksady olan we şol maksady anyk amala aşyrjak gudraty güýçli Hudaýa anlanýarlar. Haçanda adamzat Hudaýa garşy baş galdyranda we günah edende Hudaý dünýäni halat etmek üçin öz ogluny iberdi. Ona iman edenler halas bolýarlar. Onu ret edenler bolsa hökm edilýärler. Ahyrynda Hudaý ähli düşmanlaryny yeňer we özüniň ebedilik paçalygyny berkarar eder. Ol ýerde hiç hili erwetlik bolmaz. Mukaddes kitapda geljekki wakalary degişli köp peýgamberlikler bar. Emma Hudaý biziň üçin hemme zady apaýdan etmegi makul görmendir. Şonuň üçin Mesihiler köplenç bu öňden aýtmaly welilikleri dürli ýollar boýunça düşündirýärler. Men bu ýerde köp Mesihileriň geljekki wakalar bilen ylalaşýan zatlary barada ýatladyp geçmekçi. İsa Mesihiň dolanyp gelmegi. Mesih ýokary göterilmezden öň ol öz şagirdlerine olaryň ýanyna dolanyp geljekdigini gaýtalap aýtdy. Mesihiler hem onuň dolanyp gelmegine henizem garaşýarlar. Onuň birinji gedek ýere gelmegi adamlaryň halas bolmagy üçindir. Emma onuň ikinji gedek gelmegi cezalandyrmak üçindir. Ýagny Hudaýyň paçalygynyň soňky berkarar edilmegidir. Bir gedek resullar İsa'dan haçan dolanyp geljekdigi barada soranlarynda ol özüniň dolanyp gelmeli wagtynyň diňe Hudaýa mälimdigini aýtdy. Şeýle hem ol olaryň hemişe taýýar bolmalyklaryny taşyrdy. Ve ol adamlaryň garaşmadyk wagty duýdansyz gelmeldi. İsa olara öz perişteleri bilen şöhrat içinde geljekdigini aýtdy. Onuň peýda bolmagy edil, asmanda ýyldyrym çakan ýaly hemmelere görünmelidi. Ol öz şagirdlerine adamlary aldaba salmak üçin galp Mesihileriň geljekdigini duýurdy. Biz geçen 1900 ýylyň dowamında şolar ýaly köp ýalançylaryň gelendigini bilýäris. Emma akıllı Mesihiler olar tarapyndan özlerini aldaba saldyrtmadylar. Çünki Mesih muny aýdyn etdi. Ýagny haçanan bolsa bir wagt Mesih geldi. Ol bu ýerde. O ýerde diýseler, ol adam galp Mesihdir. Haçanda gökden hakyky Mesih gelende dünýädäki hemmeler onu bir wagtda tanarlar. Bu täzeligi başga birine aýtmak gerek bolmaz. Haçanda İsa asmana göterilende ona seredip duran şagirdlerine perişteler şeýle diýdiler. İsa'nyň göge göterilenini gözüňiz bilen gördüňiz ahyry. Ol göge nähili göterilen bolsa, hut şonuň ýaly hem gaýdyp geler. Resullaryň işleri 1-nji bab 11-nji aýat. Şonuň üçin İsa ejeden doglan bäwek ýaly bolup gelmedi. Ýene-de insan keşfinde ýerde ýaşap, birinji gedekde ölşi ýaly ölmedi. Çünki mukaddes kitap Mesihiň biziň günahlarymyz üçin öň bir gedek ölendigini, indi bolsa onuň hiç haçan ölmejekdigini, täze ölümüň indi oňa öz hökmüni ýöredip bilmeýändigini aýdýar. Mundan göge göterileli bäri Mesihiň heniz dolanyp gelmändiginiň subutnamasyny görmek bolýar. Ýagny ondan bäri İsa ýaly hiç kim ölmedi we jaýlanmady. Haçanda İsa Mesih ölümden dirilende onuň fiziki bedeni ruhy bedene öwrüldi. Bu ölümüň alamaty däldir. Ol edil asmandaky perişteler ýaly peýda bolup hem ýitip bilýärdi. Bu ruhy bedeni edinmek arkaly ol bugün göklerde edil bu bedende onuň dolanyp geljekdigine we ýene-de adamlary görünjekdigine biz inanýarys. Mesihiň dolanyp geljek senesini we ýerini öňden çaklamak bilen Mesihler hemişe ýalňyşlyk goýberdiler. Biz şuna meňzeş ýalňyşlyk etmegi aradan aýyrsak gowy bolar. Biziň hemmämiz taýýar bolup ýaşap, Rebbimize gulluk etmeli. Ýagny ol haçan dolanyp gelse-de, biz onu garşy almaga taýýar bolmaly. Haçanda Mesih dolanyp gelende, ol nämedir? Bu soragyň jogaby mukaddes kitapda bütünlei aýdyn däl. Käbir Mesihiler Mesihiň bu dünýädäki ähli erwetligi ýatyrjakdygyny anlanýarlar. Ol ýerde Hudaýyň paçalygyny dikelder we paça bolup hökm sürer. Hemmeler ona tabiin olarlar. Şonda ajaýyp parahatçylyk we adalat eýýam başlanar. Ýerdäki durmuş şonda edil Hudaýyň isleýişi ýaly bolar.
Edil adam Hudaýyň garşysyna baş galdyrmadyk döwründäki ýaly bolar. Başga mesihiler Mesihiň hökümdarlygy bu zeminde wagtlaýyn paça hökmünde insan olar. Emma Hudaýyň baky paçalygynda ruhy hökümdar hökmünde bolar diýip pikir edýärler. Haçanda ol gelende onuň etjek işiniň islendik adamyň arzu edeninden has ajaýyp boljakdygyna hiç hili şüphe ýokdur. Biziň üçin bu ähli sirleri bilmek zerur däldir. Emma biziň hemmämiziň onuň gelmegine taýýar bolmalydygymyz möhümdir. Umumy diýreliş. Bir gedek İsa şeýle diýdi: "Muňa geň galmaň. Täze mazardaklaryň hemmesini onuň sesini eşitjek wagty geler. Ýagşylyk edenler ýaşamak üçin, ýamanlyk edenler bolsa höküm edilmek üçin" diýerler. Yohanna 5-nji bab 28-29-njy aýatlar. Bu beýanda İsa Mesih ähli merhumlary edil Palestinada ýaşan wagtda käbir ölüler diýrilýär ýaly hemmeleri diýrilýekdigini yglan edýär. Haçanda merhum diýrilende onuň bedeni nähili görnüşde bolar. Merhumlar nädip diýriler? Olar gaýdyp gelenlerinde bedenleri nähili bolarka? Resul Paulus eklen tohumyň ölüp ösümlik bolup yerden göwerişi ýaly diýrilişde Mesihlilerin fiziki bedenlerinin özgerjekdigini aýtdy. İsa geljekki durmuş barada sorag berenlere insanlar ölümden diýrilende olaryň ne öýlenjekdiklerini ne de durmuşa çykjakdyklaryny Mesihlilerin edil göklerdäki perişteler ýaly boljakdyklaryny aýtdy. Soňky jaza. Mesihdiň bir merhumlary ölümden diýriltmän, eýsem ähli adamlara qadylyk eder. Ol ähli milletleriň onuň huduruna ýygnanjakdyklaryny, çopanyň goýunlary geçilerden taýlaýşy ýaly, ol hem olary biri-birinden teljerip taýlajakdygyny aýtdy. Ol özüniň söýgüsini görkeden kesel we mätäç adamlaryna şeýle diýer: "Ey atamyň ýalkanlary, gelinde dünýä yaradylandan bäri siziň üçin taýýarlanan paçalygy miras alyň. Söýgüsine munasyp bolmadyklara ol şeýle diýer: Ey lanatlylar, meniň ýanymdan aýrylyň. İblis bilen onuň periştelerine taýýarlanan ebedi oda ýanyň. Olar ebedi jeza. Dogry adamlar bolsa baky ýaşaýşy gowşarlar. Hawa Hudaý ähli adamlary öz ogly İsa Mesih arkaly höküm eder. Biziň hemmämiz jyntymyza ýa-da dinimize garamadan farky ýok. Yerde ýaşan wagtymyz eden işlerimize laýyk paýymyzy almak üçin hemmämiz İsa Mesihiň höküm kürsüsiniň öňünde durmaly bolar. Qazy adyldyr. Ol adyllyk we rehimdarlyk bilen qazylyk eder. Bu elkenç kıyamet gününden gorkmak gerek däl. Diýen adamlar, hey barmyka? Hawa bar. Halaskar Mesihe hakykatdan iman edenlere Mesihiň jezasyndan gorkmak gerek däl. Çünki ol şeýle diýdi: "Hakykatdan hem meniň sözlerimi diňläp, meni iýberene iman eden adam baky ýaşaýşy eýe bolýandyr. Ol höküm edilmez. Ol ölümden ýaşaýşa geçendir." Yohanna 5-nji bab 24-nji aýat. Hawa Mesihe bil baglan Mesihliler günäsizdirler. Olar Hudaý tarapyndan kabul edilerler. Täze olar Mesihiň özlerine derek ölendigine inandylar. Kıyamatda Mesih'däki imanlılar özleriniň wepalydyklaryna laýyklykda tyýlaglanarlar. Eýsem Hudaýyň ogluna iman etmekden yüz öwrenleriň ykbaly nähili olar. Olar İsa'nyň aýdyşy ýaly höküm edilerler we jeza duçar bolarlar. Oňa iman eden höküm edilmez. Emma iman etmedik, eýýäm höküm edilendir. Täze ol Hudaýyň ýeketäk ogluna iman etmedi. Höküm ine şeýle subutnama esaslanýar. Dünýä nur geldi. Emma adamlar garankylygy nurdan has gowy gördüler. Täze olaryň işleri ýamanlykdy. Yohanna 3-nji bölüm 18-19-njy aýatlar. Hudaýyň ogluny ret edenler Hudaýyň özüni de ret edendirler. Mundan agyr jeza ýokdur. Şonuň üçin hem gadardan dostum, sen näme üçin biz Mesihlilerin hemme ýerde ähli adamlaryň Mesihi tanamaklaryny we oňa iman etmeklerini gadanmagy jan edýändigimizi aň ýetirensiň. Täze olar onu inkar etseler, Hudaý hem olary inkar eder. Cennet we dözak. Eýýäm aýdylanlardan çen tutsaň, sen geljek durmuş barada
Mesih ynanjyna has köp düşünüp bilersiň. Mesih tarapyndan kabul edilenler töýgüde we şatlykda onuň bilen ebedi ýaşamak üçin Hudaýyň huzuruna barýarlar. İsa şeýle diýdi: Atamyň öýünde ýaşamaga ýer köpdür. Gidip teziň üçin ýer taýynlanymdan soňra ýene gelip sizi öz ýanyma alyp giderin. Meniň bolýan ýerimde siz hem bolarsyňyz. Yohanna 14-nji bab 2-3 aýatlar. Mukaddes kitabyň iň soňunda Resul Yohanna Hudaýyň huzurundaky şöhratly durmuşy şeýle suratlandyrýar. Onsoň men bir täze gök bilen bir täze ýer gördüm. Men tagtdan batly bir sesiň şeýle diýenini eşitdim. Hudaýyň meskeni indi insanlaryň arasyndadyr. Ol indi insanlaryň arasynda mesken tutar. Olar onuň halky bolarlar. Ol hem olar bilen bile bolup, olaryň Hudaýy bolar. Ol öz halkynyň gözleriniň her bir göz ýaşyny süpürer. Indi ne ölüm, ne de ýaz, ne agy, ne de agyr bolar. Ýeňen, ine bularyň baryny miras alar. Men onuň Hudaýy bolaryn. Ol hem meniň perzendim bolar. Aýanlyk 21-nji bab 1-7 aýatlar. Hudaýyň çağlar üçin ine bu gök taýýarlandy. Ol mukaddes kitabyň aýdyşy ýaly biziň göz öňüne getirip bilişimizden de has şöhratly bolar. Hudaýy söýýänler üçin onuň taýynlan zatlaryny ne göz görüpdi, ne de kulak eşitipdi, ne de insan akly çaklapdy. 1 Korintoslar 2-nji bab 9-njy aýat. Eýsem Hudaýyň bitabyň çağlarynyň paýy näme bolar? Hudaý şeýle diýär: Emma gorkagyň, imansyzyň, kezabyň, ganhoryň, zynahoryň, jadygoýuň, butparadyň we hemme yalançylaryň ählisiniň paýyna yan kükürtlü ot köli düşer. 2-nji ölüm ine budur. Aýanlyk kitaby 21-nji bab 8-nji aýat. Döwzak Hudaýyň nurundan we söýgüsinden doly aýra salýar. Onuň nähil erkençdigine suratlandyrmagy laýyk gelýän hiç hili çeper sözi ýok. Wah, hemme adamlar baky jeda derek baky ýaşaýyşy saýlasalar nähili gowy bolardy. Mesihileriň ölümi. Mesihe iman edenler ölümden gorkaýarlarmy? Ýok, gorkmaýarlar. Çünki Mesih olar ölenlerinde özü bilen boljakdyklaryna wada berdi. Resul Paulus Rimde ölüm jezasy bilen ýüzbeýiz bolanda şeýle ýazdy: Men dünýäden ötüp Mesihiň ýanynda bolmak isleýäryn. Bu juda ýaşydyr. Filipliler 1-nji bab 23-nji aýat. Käwagt adamlar Mesihileriň öz söýgüli adamlarynyň jaýlama jynazasynda şatlykly aýdýandyklaryna haýran galýarlar. Munyň sebäbi biz olaryň hakykatdan hemişelik ölmänliklerini bilýäris. Olar Mesih bilen bolmaga gitdiler. Munyň üçin biz şatlanýarys. Olary özümiziň fiziki ýitirenimiz üçin bolsa göz ýaş dökýäris.